Mefanda onlar. Ine bu abzor etsek. Zaymad birinci etaş 4 kom 5 edilen. Marşakarını in halanayan yer olan sorklet. Uli olun grazıgı. Gelin tanışalın. Şu zaymada da var bakana tapalın lan. Komentariya diyenler. Ine giren adımızda sanuz elmet. Arastazı. Anır başı. Full edilen. Abiyet geldim o serede. Akşam düşeydim kadiydim. Ustalar hemme adı gözüne tututtur. Ine görüşme diyali. Döğraat derecesinde anır başı full oğurlan zaymad. Google adı eksperimental ne? Seret atapleyen yüzlerine senni akurat oğurup durlar. Ine yatılyan otomudun mebullar ne senni täze oýlan. Şu görýän üý goşlanmadan ählizet galya. Jaýyň bahasyndan gymmatda ene şu goýlan üý goşlar. Abet ýatýaňa ýokaryňa seret akşam ýatan ýaly tugulamy. Ustalar hemme gady gözüne tutupdyr. Ine şkaf işjeklemler goýar ýaly. Kansener görüşmedi ýaly. Hemme toňmyzda da kansener bar mehmanlar. Gel. O toğlanmadı ken 4 komnut 5 edilen. Gel. Ikçanca, uzunca, zalımız ama. Wi-Fi. Hemme dadi işlep dur. Mekanda olmur. Gel. Ya Bismillah. Mına serede, mihman otoğuna serede. Ne görüşmedi ýaly. Mihman otoğumuzda da televizor, şkaflar. Ayda oturna. Üýde goýlan hallar, üý goşlar. Zaymadın öz bakatından gımmat olyara. Yöne zaymad bakatına dege. Gel. Ine balam deskotomuz ol kitýär. Deskotomuz odine atsapilen yani. Akurat joňorup durlar. Seret patologlar ne senli aňyr başy full edilen zaýda. Yöne muny oran ussa bir zaý özüne göňe zaý edipdir. Gel. Bana seret. Ine kuchna. Ine kuchnyamda seret. Kuchna mebellamyzam täze goýlan. Ýagny şu jaýymyz oňorly hetden goýlan. Hiç kim ýaşanok. Kir maşyny seni täze goýlan. Ine halazynly 2 kameraly. Ine de ykçamza 5-nji komutumyz. Ne 5-nji komutumyzda da aýdy oturna. Her komutumyzda da kansener, atsaplenya, hemme zatlar. Diňe eşin alýan. Gelýän, ýaşaýan, alana nesip etsin, toýly jaý bolsun. Gelani. Halazynlygam paket boýlanna. Şu 5'e gellikdäminni. Tugulama 5'e çykan ýalaylan nime? Tugulama Allah'dan kim alsa nesip etsin. Şeýle gowy ykjam oňorlypdyr. Biz aýmadan yerleşýän ýerine aýtdyk. Marşäher, Sorklet, Ulyolun gyrasy, 1-nji etaş 4 kom 5 edilen hemme zatlar taýin ýan kaýdysmel eşin alyp ýaşa bermeli jaý. Jaýmyň jem bahasy 6 milliard. Alana nesip etsin, toýly jaý bolsun, janyňa sag bolsun.